Germaniýa bilen Beýik Britaniýanyň arasynda ýerleşýän Gollandiýa wajyp hem strategik ýer. Howa we deňiz üstü ingliz adalaryna çözmek üçin Gollandiýa ýaly ideal ýer ýok. Şo sebäpden 2-nji jahan uruşynyň başynda nemisler Golland topraklaryny basyp alýar. Gollandlaryň boyun egenine garamazdan nemis bombaçylary Rotterdam şäherini takminan 97 tonna bomba oklap, şäheriň 2,5 kvadrat kilometr meýdanyny yer bilen ýeksan edýärler. Bu bolan wakalaryň netijesinde Orta Asyr Ýewropa şäheri ömürbaky ýitirilme bolýar. Bu wakalardan 80 ýyl geçdi. Ozal port we industrial şäher diýip tanylan Rotterdam bugün dünýäniň öňde barjy arhitektura laboratoriýasy. Bärde arhitektura bilen eksperiment etmek adamlaryň durmuş ýörelgesine öwrildi. Bu çemeleşme soňky 50-60 ýylyň içinde Rem Koolhaus, Winimas ýaly arhitektorlar Oma, MVRDV ýaly studiýalaryň emele gelmegine getirdi. Şäher uruşdan galan weýrançylygy täze bir mümkinçilik hökmünde kabul etdi. Arhitektorlar üçin bu boş kagaz ýaly. Olar ýiten binalara garşy ähli sentimental duýgular gıraýryp, şäher hakykatdan hem täze pikirler bilen, täze ideýalar bilen doldurup rekonstruksiýa etdi. Rotterdam edil Phoenix guşy ýaly kulüň içinden ýanyp arşa galdy. Ine bu Rotterdam wagzaly takminan 50-60-njy ýyllar. Bu wagzalyň iki gatdalyna ýerleşýän binalar onuň öňündäki meýdany emele getirýär. Uruşdan soň Rotterdam optimizm boomyny ýaşaýady. Optimizmiň simboly awtomobildi. Şo sebäpden şäher we şäheriň uly meýdanlary adam transport edýän uly enjamlara öwrüldi. Awtobuslar, tramwaylar, hususy awtowlaglar bularyň ählis meýdanyny beýlep, bu ýerde bolup geçýän ssenariýanyň 90%-ni kesgitler. Bu ýagdaý täze asyryň başlaryna çenli dowam etdi. Bugün bolsa ýagdaý hasam özgerdi. Görüşmez ýaly köne binadan alaçyk tapawutlanýan täze wagzal uruldy. Şähere gujak açýan uly wagzal metropol şäheriň merkezi derwesi hasaplanýar. Aýna we agaç ýaly materiallar, modern minimalistik formalar bu bina kosmopolit şahsiýetleri. Postlamayan polotdan örtülen esas konstruksiýa binanyň harizmasyny we häsiýetini öwredýär. Onuň ýiti öwrümleri şäheriň iň gyzykly ýerine şaret edýär, ýagny merkezine. Rotterdamyň täze wagzaly transparent, ýagny ýakymly, açyk transport terminaly hökmünde jemgyýete hyzmat edýär. Bugün bäri deňi taýyp bolmadyk duşyk nokady. Bu ýer şäheriň durly gahrmanlaryny birleşdirýän Rotterdamyň meden okunyň başlangyjydyr. Bu döwre wagt bina port şäherine gelýän turistlere zerur bolan amatlyklary hödürleýär. Indi wagzal şäher simbolyna mahsus silueta we ölçeglere ýa. Şol bir wagtda adam maştaplaryny deň agramlykda saklaýar. Metropoly häsiýetlendirýän täze görnüşler şäheriň we adamlaryň durmuş derejesini we wagzal sebitiniň daşky gurşagynyň hilini hassa ýokallandyrýar. Ýöne biziň merkez meýdançamyz heni de mümkin ýerinde. Rotterdamyň merkezi meýdanynyň geçýän ýolagçylaryň sany bugün bir näçesi köpeldi. Hereket edýänleriň sanynyň ýygyderli artýanlygyna garamazdan transport ulgamy giňemedi. Tersine ol kiçeldi. Alternativ ulgamlar sahna goşuldy. Indi meýdan has peýdalanýar. Täze meýdan jemgyýete hyzmat edýän ýyzülmez esplanada öwrüldi. Awtobus, tramway duralgalary henizem bärdi. Emma bu gedek olar meýdanyny öňkü ýaly esas orny eýlep barano. Olar kömek çökmünde gaptallardan hyzmat edýär. Bu zatlaryň üstüne metro da goşuldy. Emma ol assa görneno. Sebäbi ýeriň aşagyna galdy. Şu ýeriň aşagyna uly awto we velo parking hem ýerleşdi. Emma olar barada suwd edýän ýekece zat kiçijek ýerelgen. Aýdylanlary bir ýere jemlesek, Rotterdamyň merkezi meýdançasy öňküsinden hem has diri. Hem şähere, hem mihmanlara has effektiv hyzmat etmek üçin düýbünden ütkedi, ýagny boşady. Egerde bugün bu şähere girsek, bizi giň meýdan we şäheriň panoramasy garşalýar. Şo şäheriň merkezine alyp barýan ýol bolsa ýa aýamyzyň aşagyna. Göräýmäne bu ýöneköy bir sada dizayn. Emma sada ýaly görünýän dizayn bir näçe çylçyrymly transport ulgamlaryny we olaryň ulanjylaryny tertiplämizde emele geldi. Aslında bular ýaly adalganyň ady bar. Delft Technology Üniversitetinde buna Fair City diýerler. Bu adalganyň esas prinsipleri şäher ýaşaýjylaryň hiç ýerine prioritet bermän, ähli topar ýaşaýjylary deň derejeli ýokary hilli oňaýlyk ödürlemekdir.
Şäher dürli wakalaryň we adamlaryň jemlenen ýeri. Maşin sürýänler we maşinsizler, tigir sürýänler we piyadalar, mihmanlar we yerliler, ýaşullar we çağalar, it söýjüler we itsizler. Her bir toparyň öz pikri, öz dili, öz jargony bar. Köplenç bu toparlaryň arasy gapma garşylykly düşünşmezlikler, jedeller we konfliktler bilen dolu. Bu konfliktleri öňünden çaklap bilmek we şäher ssenariýasyny her kimiň düşünjek diline terjime etmek her bir arhitektoryň jogapkärçiligidir. Käte bu jogapkärçilik binanyň estetik karakteristikasynyň hem has möhümdir. Rotterdam ýaly şäherler diňe bir ilham berji mysal hökmünde kabul edilmeliler. Olar urban dizaýnyň, rahat şäherleşmäniň, owadan arhitekturanyň ýa-da durmuş standartlarynyň ýokary talaplaryna bir çağırışdyr. Bu talaplar şäher ssenariýasynyň baş roluny täzeden adamlara gaýtaryp biljek iň gysga ýoldur.